Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, mundan öňki bir näçe reddiye derslerimizde bidgatçy ahun tengli barada agzap geçdik. Onuň ýalňyş, delilsiz orta atýan zatlaryny düşünürdik. Misal üçin öwliýalardan dilemek Allah'tan dilemekdir diýe, sahaba Peygamberimizden cenneti diläpdir diýe, Ebu Hanifan rahimahullah'ın adyna düzülen yalan sözü aýdyp ýylyndanam tarikata girmek farz-ı ayn'dir diýe. Gara çarşamba barada toslama zatlar ýaýradyp dur. Ýyllardan bäri şol gara çarşambada näçe ýüzmüň bela gelýär, sadaka bermeli, aý plan etmeli diýip hiç bir asly esasy bolmayan islam akidesine ters bolan inancı ýaýradyp dur. Mevlid diýilýän zady dogry etjek bolup 4 mezhebi we sahabalary gurladyp dur. Mevlid okalan ýerde goýulan puly akdyp öýüňe goýsaň öýüňe bereket gelýär, puluň tükenmeýär, puluň köpelýär diýip yalan we asly esasy bolmaýan zady gurlap dur. Özüm ullakan adam milletem şoň ýygyna ahun ulama diýip düşüp ýör. Ýaşy bir çene baran, saç saqqaly agyran adam emma ne şoňa benzeş bir sürü delili we asly esasy bolmaýan batyl zatlary halkyň öňüne çykyp gurrun berýär. Üstesine musulman doganlar öz bidgatlary bilen alalaşmayan musulmanlara Wahhabi diýip ad takyp garalawam dur. Şu zatlaryň hemmesi musulman doganlar aslynda tengli ahunyň dogry dürüst ilminiň ýoklugynyň we haky batyly bulaşdyrýanlygynyň dogry ýoldan azan kişidiginiň delilidir, alamatydyr. Bularyň her biri barada aýry dersde aýdyp geçdik. Dinlemek isleýän musulman doganlarymyz şol dersleri alyp dinläp bilerler. Allah Taala oňa we oňa alanyp ýören musulman doganlarymyza hidaýet etsin. Bu dersimizde musulman doganlar bidgatçy ahun tengliň halka aýdyp berýän asly we esasy bolmayan toslama islam akidesine ters bolan hekaýasynyň üstünde durup geçeriz. Ol diýe geçen öwliýalardan Mansur Hallaç diýen bir öwliýa geçipdir. Ol gaty keramatly, gaty güýçli öwliýa. Hatda bir topar dilegçiler, ejiz adamlar gelip kömek dilänne şondan hiç zadym ýok, maňa kömek et diýenne ýanky Mansur Hallaç sag elini howa bulap penjesini doldurup gyzyl bererdi. Sol elini howa bulap penjesini doldurup şolara gyzyl bererdi. Şol howaň ýüzünden alyp paýlar durardy. Şol keramatly adam Peygamberimiz barada ýalňyş pikir edip Peýgamberiň makamy, derejesi uly bolsa-da himmeti, ýani gaýraty pes diýenmiş. Aw men gysgaldyp aýdýan ol has uzunrak edip gurrun berýär şu ýerni. Anha Peýgamberimiziň ruhaniyeti muňa sataşýar. Indi şu ýerni öňsörüň musulman doganlar. Peýgamberimiziň ruhy kime sataşýar? Tenglahunyň hekaýasyna görä Mansur Hallaça sataşýar. Onsoň Peýgamberimiz oňa diýenmiş: "Ey Mansur, näme jüret bilen, ýani nädip ýürek edip aýtdyň bu gepi?" diýe. Ondan soňra Peýgamberimiz bilen ol kişiniň arasynda ýene gurrun bolýar. Ol gepleşiň soňunda Mansur goýa men düşünmändir, tawba etdim diýip şeýle diýenmiş: "Tawba etdim ýa Rasulallah, men fahmym, düşünjem ýetişmäni, bu taýsyny bilmändir, tawba etdim" diýdi. Peýgamberimiz "Sen tawban kabul däl" diýdi. Indi şu ýerine ünswer musulman doganlar. Hallaç Mansur diýilen kişi Peýgamberimiz barada ýalňyş pikir edýär, derejesi, makamy uly bolsa-da himmeti, gaýraty pesmiş diýär. Ondan soň Peýgamberimiziň ruhy oňa gelip, oň bilen arasynda gepleşip geçýär. Ondan soň Mansur Hallaç öz ýalňyşyny düşünüp, goýa şol hekaýa görä näme diýenmiş? Men tawba etdim diýär. Onda Peýgamberimiz oňa diýenmiş, Peýgamberimiz "Sen tawban kabul däl" diýdi. Indi şu ýerni ýadyňyzda saklaň musulman doganlar. Peýgamberimiz oňa tawban kabul däl diýenmiş. "Ve izinden uqtul nefsek bis-sayfi şeri'a." Özüňi şeriatyň gyljy bilen öldür. Arapçasynda özüňi öldür diýip gelýär, tenglahun özüňi öldür diýip terjime edýär. Uqtul nefsek bis-sayfi şeri'a. Özüňi şeriatyň gyljy bilen öldür. Öldürmeseň, özüňi şeýdip öldürtmeseň, sen tawban kabul däl diýdi. Onsoň tenglahun gepine dowam edýär, anha şeriatyň gyljy bilen damagyny çaldyrmaly, onsoň tawbasy kabul. Şonda Mansur daşary çykyp enel hak, men Hudaý diýip beýgir berdi. Musulmanlar bunu derrew tutup bu hudaýlyk dawasyny edýär diýip alimler üýüşüp murtat boldy, damagyny çalyň diýip fetwa berdiler. Şeýdip özüniň damagyny çaldyrdy. Geçen öwliýalardan ulakan bir öwliýa Şeyhul Ekber diýilýär. Şol men bir keşfimde gördüm, kän peýgamberler üýüşüp dur. Bir ýerde ruhaniyetler bar. Bardym şonda Hud aleyhisselam bar. Şoňa gawat geldim. Hud aleyhisselamdan soradym: "Bu üýşmeleň näme?" Bu üýşmeleň şu Mansur Hallaç
Peygamberimiz degişli bir hata etdi. Şeriat kılıcı bilen damağını çaldırdı. Şoň öleni bäri şu wagt 300 ýyldan gowrak ýyl geçipdir. Şu wagtda çenli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şonuň mulakatyny, ýani görüşmesini kabul eden okdydy. Peygamberler bolup hemmämiz üýüşüp gelip Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ýalbarýas. Sen şol ümmetin, ýani Mansur'un hatasyny bağışla diýip, şonu bağışlamak üçin üýüşdik diýe. Geçen evliyalarda Mansur Hallaş diyen bir evliya geçipdir. Ol katı keramatlı, güçlü evliya. Hatta bir tofar sahiller, eciz adamlar gelip kömek dileyen şondan. Bana zadım yok, kömek et diyen vaatında sağ eline hava bulup penceresini doldurup şonlara kızıl verirdi diye. Sol eline hava bulup penceresini doldurup o kızıl verirdi. Şu havanın yüzünden paylardan ortaya şeyle keramatlı adam. Şu güllerde bir gün oturup Huday Tebarek ve Teala bilin Peygamberimize katı ulukon azamet veriptir. Bu ulun maqam veriptir. Peygamberin maqamı şeyli ulukonlu olsa himmeti maqamı şey yokmuş deyiptir. Himmeti maqamından pesmiş. Ine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyeti bana sataşıyar. Ey Mansur, näme cüret bilen aýtdyň o gepi diye. Tövbe etdim ya Resulullah, men fahmim yetişmäni, itaatini bilmeyenlerin tövbe ettim diýdi. Peygamber Aleyhisselam sen tövben kabullenliydi. Oktul nefseke bi seyfi şeriat. Özüňi şeriatın kılıcı bilen öldürtmesen sen tövben kabullenliydi. Ine şeriat kılıcı bilen damağını çaldırmalı. O zaman tövbe kabul. Ben daşa çıktı da gıyver verdi. En Allah, en Allah, enel hak deyip. Men Huday, men Huday. İnhe Müslümanlar derhal tuttular beni bu Hudaylık davasını diye. Tamam ulamalar üşak edip fetva verdiler ve mürtet bollu damağını salın deyip. Şey deyip onu damağını saldırdı dedim. Geçen evliyalarda bir ulukan evliya Şeyhül Ekber deyiliye. Şol men bir keşfimde gördüm. Ken peygamberler üyüşüp du deyiptir bir yerde. Ruhaniyetler bardım. Şonne Hud aleyhisselamma. Şona gabat geldim. Hud aleyhisselamdan sordum bir üyüşmelen näme? Bir üyüşmelen şu Mansur Hallaç peygambere nispeten bir hata etti. Şeriat kılıcı bilenine damağını çaldırdı. Şon ölenler şu an 300 yıl horda yıllar geçiptir. Şu ateşelli Peygamber İslam şon mulakatını kabul eden aktıydı. Peygamberler olup emmemiz üyüşüp gelip Muhammed Aleyhisselam'a yalvarıyar. Sen şu ümmetin hatasını bağışla deyip şonu bağışlatmadan şuri üyüştük bir deydi. Soňky gurrun barany bar musulman doganlar. Geçen ewliyalardan ulakan bir ewliya Şeyhül Ekber diýilýär diýeni we Mansur Hallaş diýilen kişi dünýäden geçenden 300 ýyl soň gelen kişi. Soňundan musulman doganlar gepini mevlüde baglap ine Hallaç barja hata eden üçin şunça bela betere sezawar bolla ine nädip mevlüt gerekdälliyjek zat diýip şey diýip gepini mevlüde getirip goýupdyr. Indi musulman doganlar bu hekaýan hem asly we esasy ýok, hem de İslam akidasyna ters gurrun. Birinji bilen hekayede gurrun berilýän Mansur Hallaç diýilen kişi kim? Hallaç Mansur diýilen kişi musulman doganlar Hicri 309-njy ýylda Bagdatly musulman alimler tarapyndan kafir, zındık hükmü berilip, ölüm cezası berilip öldürülen kafirlerin, zındıkların biri. Hallaç Mansur diýilen kişi. Ewliya däl bu adam. Bu kişi barada Tarih-i Bagdat adlı eserde, Bidaye ve Nihayede ve başka da tarih kitaplarımızda aýdylyp geçilýär. Kıysaça bu kişi barada aýdylanlary ýatlap geçsek, Hallaç Mansur musulman doganlar ilki dogry ýolda bolýar. Şol wagt sufiler bilen gezýär. Soňra dogry ýoldan azýar we şol wagtyň sufileriniň aglaby bölegi bu kişini inkar edýärler we ýoldan çykanlygyny halka aýdýarlar, ýetirýärler. Bidaye we Nihayede Hatib el-Baghdadi rahimahullah diýär, sufiler onu inkar edenleriniň sebebi diýär onuň jadugoýlugy we akidasynyň zyndyklygy sebäpli diýär. Bu musulman doganlar keramet görkezýänip jady zat edip hilegarlyk bilen milleti allaýan eken, akidasynyň zındyklygy sebäbi diýäni daşyndan musulman içinden kafir. Bu sory dine ters inançlary zatlar bar eken, häzirne ol barada aýdarsy.
Hallaj Mansur diýilen kişi musulman doganlar süýjü sözli kişi bolupdyr. Owadan gurlaýan eken, goşgu goşýan eken, we köp kişi bunyň şol owadan sözlerine, süýjü sözlerine, goşgularyna allanýan eken. Onu söýerseňiz şuň kunna hem bidgatçylaryň gylygy şoldur. Owadan gurlap, süýjü gurlap, şeýdip milleti hekaýeler bilen, zatlar bilen ukla diýerler. Käbir kişiler çyndan hem şol döwür şonuň ewliýa dygyny şeýle bir allanýarlar, çyn ýürekden ananýarlar. Musulman doganlar ol näme hereket etse-de şonu aklajak bolup bir bahana tapyp şonu gorkozjak bolýarlar we ondan soňam hatda şu wagtlar hem näme şu düşünjedäki adamlar bar. We Hallaj Mansuryň musulman doganlar hulul we ittihad, wahdat-ı wujud akidesi bolan kişilik aýdylýar. Wahdat-ı wujud akidesi musulman doganlar aslynda hemme barlyk aslynda bir zat. Her bir zat Allah Taala'nın bir bölegi diýen batıl inanç we Allah Taala mahlukyndan islen zadyň içine girip bilýär diýilen batıl küfür bolan inanç. Batıl we küfür kafirlik bolan inanç. Hallaj Mansur diýilen adamyň şol akidesi bolanlygy aýdylýar. We ol turly ýurtlar gezýär we insanlara özüni takwa weli kişi ýaladip görkezýär. Keramatly pir, öwliýa ýalak edip özüni görkezýär. We Hindistana gidýär we ol ýerde jady öwrenýär. We jady üstülen insanlar dogry ýola çağırjak diýär. Aslynda musulman doganlar jady öwrenmek dinimizde haramdyr. Hallaj Mansuryň Qur'an-ı Kerime dil uzadanlygy tarih kitaplarymyzda aýdylyp geçilýär. Bir kişi Qur'an okap duran wagty onuň ýanyna baryp näme diýär? Menem bunyň ýalydatlar ýazyp bilýän diýär. Hallaj Mansur. We Hallaj Mansur musulman doganlar ýanky diýişmýärek özüni halka weli, pir, takwa adam ýalydyp görkezip, halka allamak üçin durly hileleri, ýalanlary, jadygoýlukları ulanýan eken, keramat görkezýän diýip. Misal üçin Hallaj Mansuryň hilelerinden biri musulman doganlar bu waka Bidaye we Nihayede tarih kitap we Tarih-i Bagdadda hem gelýär şu waka. Hallaj Mansuryň hilelerinden biri bir ýurda öňünden öz adamyny uradar eken. Öňürde dilleşýärler öz arasynda we bir ýurda o waýada şäheri öňünden öz adamyny uradýar. Ol kişi ol ýere baryp halkyň arasyna goşulyp ol ýerde ýaşap başlaýar we özüni ihlasly, ibadatxon adam ýalydyp görkezýär. Soňra bir müddet geçenden soň ol Hallajyň adamy hassa sırap başlaya. Ana men elim sanok, ayağım sanok diye. Soňra men gözüm kör boldy diye. We bir müddet şeýdip musulman doganlar bul kişi halka allap gezýär. Gözü kör ýöne şonda da mescide gatnan bolýar. Hatda adamlaryň käbirmini elinden tutup akdyk getirýärler, götürüp akdyk getirýärler el ayağı sanok diýip. Şeýdip halka allap gezýär. Elim ayağım sanok diýip, gözüm görenok diýip. Şonda da emma bir tarapdan mescide gatnaýar. Ýani özüni takwa adam görkezjek bolup. Bir wagt soň ýanky adam jemaata gelip şeýle diýär. Düşümde Peygamberimizi gördüm. Senin ýaşaýan ýerine plan aýda we plan günne bir weli kişi geler. Şol sebäpli sen şifa taparsyň diýip Peygamberimiz maňa düşümde aýtdy diýär. We gelip ýanky körsürap beren bu düşüni jemaata gurrun berýär. Hallaj bilen öňünden dil dugşyp goýýarlar. Bu düşü gördüm diýenden soň bir müddet soňra ol ýere Hallaj Mansur gelýär. Ak eşikli we gelip hiç kim bilen gurlaşman, ýani hiç zatdan bi habar sırap gönüşol ýanky kişiň ibadet edýän mescidine barýar-da şol ýerde ibadet edip başlaýar. Ak eşikli nätan adam gelişine de mescide gelýär we şo taýda ibadet edip başlaýar. We jemaatym bu adam görüp ýanky körüň düşümde gördüm diýen kişi söýdýän şol gün, şol ay, ana şol sypatda şol adam gelýär diýen diýip ýanky kör adama habar berýärler. Sen diýen adamyň gelli şu ýerik diýip. Ol adamy getirip Hallaj Mansuryň öňüne oturdýarlar. Ol kör hem Hallaj Mansury ýüzlenip diýär, "Ey plan kes diýär, men düşümde Peygamberimizi gördüm. Senin ýaşaýan ýerine plan sypatda, plan aýda, plan günne bir kişi geler. Sen şol sebäpli şifa taparsyň. Sen şol bolaýmy?" diýip Hallaj Mansury ýüzlenýär. We bir tarapdan bu wakany eşiten halk goýa Peygamberimiziň bu adama düşünni buşlan kişisi gelipdir diýip üýüşüp näme bolarka diýip halkam bir tarapdan bulondaşyna üýüşüp seredip durlar näme bolarka diýip. Ondan soň ýanky Hallaj elini götürüp dilek edip başlaýar. Ol dilek edenden soň ýanky gözü kör derrew göz açylýar birden we ýörap başlaýar. Hereket etmeýän aýagy hereket etdirip ýörap başlaýar, herekete geçýär we şeýdip nämen şuň dogasy bilen dilegi kabul boldy, şeýdip men şifa tapdym diýip şol wagt gözüm açylýar, hereket edip başlaýar. We bu ýagdaýa şaýat bolup duran halk haýran galyp ene Peygamberimiziň düşünne buşlan kişisi biziň owamyza geldi, şäherimize geldi. Ene doga dilegem kabul boldy, keramat görkezdi diýip beter Hallaj Mansury tagzym edip, öwüp, mihman alyp, syla hormat edip, ýdirip, içirip ony beter şeýdip Hallaj Mansury tagzym edýärler. We Hallaj Mansur ol ýerde bir müddet mihman bolandan soň
izine gaýdýa. Gaýtjak bolanda hem halk ona sowgat serpa etjek bolanda Hallaj Mansur diýe ýok diýe. Men diýe sowgat serpaya, mal-mulka mätäşligim ýok diýe. Biz bu derejä dünýäni terk edip ýetdik. Şeýdip biz bu derejäge ýetdik diýe. Siz kömek etjek bolsaňyz näme şu siziň öz içiňizde ýaşap beren, kör bolup gözi açylan, düşünne peýgamberimiz gören kişiňize kömek edin diýe. Belki oň öz ýalak takwa dostlarym bardyr. Şoňa sizi gollap berin diýip ol ýerden Hallaj Mansur çykyp gaýdýa. Halki kör bolup ýalandan körsürap soňa meňki göz açylan kişem ine Allah Taala maňa gözümi aýdyp berdi. Hut peýgamberimiziň buşlugy bilen men gözüm açyldy. Inde men mundan soň Allah ýoluna boljak, jihad etjek, haja gitjek, men plan ýerek gitjek diýip şeýdip bul halk bilen hoşlaşyp halka monna biz sana gollak berelip altyn kumuş berip şeýdip mal mulk görüp muny Allah ýoluna gezjek eken o bul haja barya, jihada barya, Allah ýoluna gezjek adam diýip şeýdip muny bir sürü mal mulk sowgat berip zat edip şeýdip muny öz oğullarından ýa-da şäherlerden çykaryp goýup berýärler. Bul kişkem Hallajyň ýanyna gelip şeýdip halka allap alan pullaryny paýlaşýan ekenler musulman dogonlar. Hallaj Mansurun şoňa meňdeş edýän hileler musulman dogonlar bul adamyň dolu üssü açylýar we şo wagtky musulman padşah hökümet tarapyndan bul adam tutulýar we näçe ýyl tutsaglykda saklanýar we buňa tarapdar bolup boran, buny gollap ýören köp kişiler toba gelip munyň edýän hilelerini, pyssypyjurlyklaryny, ýalanlaryny şeýdip halka açyklaýarlar. Aýdyp berýärler näme biz toba geldik, şeýdip allaýady, şeýdip gözbaşçylyk edýärdi diýip toba gelen adamlar aýdyp berýärler musulman dogonlar. Ýani başynda da diýişmälek musulman dogonlar bu Hallaj Mansurun hilesi Tarihu Bagdadda we Bidaya we Nihaya atly tarih kitaplarymyzda has giňişleýin diýip düşündirilýär. Haçanda musulman dogonlar Hallaj Mansur Bagdada gelende insanlar özüne, öz şahsiýetine çağırıp başlaýar. We keramet görkezýän diýip hile, şeytani işler edýär. Ünswerseňiz musulman dogonlar dini ullanýan bidgatçylaryň hemmesiniň gylygydyr insanlary öz şahsiýetine ýa-da belli bir kişiä çağırýarlar. Mysal üçin ýa özüne gol berdirjek bolýar, ýa-da plan pir we şo biziň pirimize, şeýhimize gol berdi ýa, şeýdip belli bir kişiä şahsiýete insanlar çağırýandylar. Ýa-da özüni ýylany ýetgeşik görkezjek bolup, mysal üçin üflän bolup, çüflän bolup, tesbihini gözüne sürtüp, şoňa meňdeş bir ýylany ýetgeşik görkezjek bolýarlar özlerini. Gadim wagtda şeýle bolupdyr, şu wagtda şeýle musulman dogonlar, dini ullanýanlar, bidgatçylar köplenç özüni şeýdip bir ýetgeşik adam ýalaga görkezjek bolýandyrlar ýyle. Ebul Faraj ibn el-Jawzi rahimahullah Hallaj Mansur barada diýe, Hallaj her toporyň ýanyna barsa diýe, şolardan syraýan eken. Sünnilerin ýanyna barsa diýe sünni sırardy, Rafizilerin ýanyna barsa ýani Şiğalaryň bir görnüşi, olaryň ýanyna barsa olardan sırardy, Mu'tazilerin ýanyna barsa diýe Mu'tazili sırardy diýe. Öňsörseňiz musulman dogonlar bu da dini ullanýanlaryň, bidgatçylaryň gylygydyr, hemişeki gylygydyr. Her kimiň gowundan turjak bolýandyrlar, her kime yaranjak bolýarlar. Şonuň üçin hem aňsa-daňsak başga ters ýollaklar barada, bidgatlary, ýalňyş zatlary barada gurrun bermeýärler. Hallaj Mansur musulman dogonlar ahwaz diýilýän ýerik baranna halka keramet görkezýän diýip hilegarlyk arkaly bir ýerden pul çykaran bolup şeýdip halka dirhem paýlaýan eken hilegarlyk bilen. Haçanda bu hilesiniň üstü açylanda musulman dogonlar ahwazdan gaýdýar bul adam. Ýa teňle ahunyň hem elini bulap gökden teňe paýlaýardy, näme diýärdi diýip boran aslynda şul Hallaj Mansurun jadugoýlygynyň, hilegarlygynyň biri bolmaly. Hatta bul kişi musulman dogonlar soňa waka şeýle bir Aziýa tarih kitaplaryny aýdylşýaly, özüne peýgamberlik ýönkap başlaýar, soňra bolan özüne ilahlyk ýönkap başlaýar. Şonuň üçin hem ýanky anal haq, men haq diýip näme? Men Hudaý şeýdip başlaýan soňra bul adam. We bu adamyň azgynlygy, jadugoýlygy, hilegarlygy, ýalançylygy dolu ýüze çykandan soň Bagdadyň ulamalary Hallaj Mansurun kapyrlygyny, zyndyklagyny we ölüm jazasynyň berilmeliligini bir agzdan kabul edýärler. Hatta musulman dogonlar Hallaj tutulanyna ýyzyna düşýänleriň biriniň öýü dökülýär. Hökümet tarapyndan okuwçylary hem izarlanýar we bir näçe sanagynyň öýü dökülýär we öýüne, okuwçysynyň öýüne bir gutyň içinde Hallajy degişli galan gaçan zatlar tapylýar. Hallajaň agzyndan galan çörek we şoňa meňzeş zatlar. Bunu näme maksat bilen öýünde saklaýarlar? Musulman dogonlar teberrük maksady bilen. Şoňa weli diýip inanýar öz ýanyndan we şonu öýünde saklasa, şondan bereket geçjegine, bereketlenjekdigine we şoňa meňzeş batyr inançlar bilen şondan galan gaçan zatlary okuwçylar öýünde saklaýan eken. Bu batyl düşünje musulman dogonlar günümüziň bidgatçy sowaplaryna da badyr. Misal üçin pirleriniň agzyndan galan çöregi, suwy, täret suwy şonu alyp içip ýa bolmasa ýüzüne gözüne çyrşap, ýa bolmasa bagşlan bolyn, ewliýa diýip gören adamyň tüýkülüni ýüzüne çyrşap görenler we täret suwyny içýänler we
şoňa beňde şondan teberrüklenjek, bereketlenjek diýip şol pirlerinden galan gaçan zatlar şeýdip maskara bolup görenler. Şuň kunna hem bidgatçy sopularyň içinde ba musulman doganlar. We Hallacı Mansur tutulanyna bir näçe kişi towa gelip onuň edýän ýalan we hilelerini gurrun berýärler we oňa garşy şaýat bolýarlar. Hallacı Mansuryň musulman doganlar başga azgynlyklaryndan kim haja gidip bilmese öz howlusyny otaw gurup şonuň daşyndan aýlanyp hajylaryň etmeli amallaryny etse we izinden plança yetimi garyby doýursa hajyň ýerini tutar diýip şoňa beňzeş batyl pikir öňe sürýär. Ýa-da oraza barada kim izlizina iftar etmen 3 gün ağız beklese we 4-nji güni plan ot bilen iftar etse Ramazanyň ýerini tutjagyny öňe sürýär. Kim şehitleriň gabrynyň ýanyna 10 gün ýatsa, oşol ýerde ağız beklese, namaz kılsa, dilek etse, galan ömrüne etjek ibadetynyň ýerini tutjagyny Hallacı Mansur öňe sürýär. Görşüňiz ýaly musulman doganlar, zyndyklaryň, bidgatçylaryň, dini ýoýanlaryň hemmesiniň gylygydyr dini ütgetmek. Täze zatlar oýlap tapmak, dini bozmak, hemmesiniň häsiýetidir şul. Bu netijede musulman doganlar Bagdadyň alymlary bir agızdan Hallacı Mansuryň hilegar, jadugoý, zındyklygyny, kapyrlygyny bir agızdan kabul edip ölüm jazasyny bermeli hökm berýärler. Bul kişiniň musulman doganlar başga da eden erwetlikleri we pysypjurlyklary we hatda men käbirlerini musulman doganlar sizlere eşitdirmäge hem utanýan tarih kitaplarymyzda gyzyklanýan doganlarymyz näýanky adyn agdan kitaplarymyzda has giňişleýin ol barada okap bilerler. We netijede bu kişiniň halka allap gezenlik üçin halkyň aqidasyny, ynanjyny bozup, jadugoýlyk edip, şoňa meňzeş zatlar ýaýradanlyk üçin iň agyr görnüşde ceza bermeli edilýär we ilkimin gamçy urýarlar, soň eli we ayağı çapıp öldürilýär, jesedi hem ýakylýar musulman doganlar. O kellesini hem Bagdadyň daşynda bir ýerde asyp goýýarlar. Hatda musulman doganlar bul adamlar şeýle bir allapdyr. Käbir kişiler Hallacı Mansury ölüm jezasy berilenden soňam alymlar tarapyndan şoň jadugoýlygy, zındyklygy, kapyrlygy hökm berilenden soňam şuňa ynanman ölüm jezasy berilenden soňam 40 günden soň ýygyna direlip geljegine ynanyp garaşýanlar bolupdyr. Şeýle adamlar allap özüne ynandyrypdyr şol adam. Aslında musulman doganlar pikirlenseňiz, bul zatlar geňdäl, öňkü döwürde bolşýalakka şu döwürde de edil şunyň ýalak hilegar ýalançy insanlar bar. Hemmesiniň perdesi bu kılyan zatlar näme? Pirlik, welilik, keramet ýaly zatlaryň arkasyna bu kılýarlar. Hatda jady ullanýanlar hem bar şu döwürde hem. Öň şeýdi pir bolup gören biri Sudan taraplardan, Afrika taraplardan keramet görkezýän diýip jady zat ullanýan eken. Soň towa gelýärde özü açyklaýar. Men şu hili jady arkaly hilegarlyk arkaly keramet diýip halka allaýadym diýär. Şu döwürde bolşýar, şu döwürde de bar musulman doganlar. Ýa bolmasa üflän bolup, çüflän bolup keramet görkezýär, meseleň çözýär, hastaňyzy tutup berýär diýip halka allap ýören kişiler şu döwürde de bar musulman doganlar. Şu Hallacı Mansury'a meňzeş. Ene musulman doganlar teňle ahunyň uly weli gaty kerametli adam diýen Hallacı Mansury barada tarih kitaplarymyzda aýdylýan zatlar şol. Şu yerden musulman doganlar belli boldy, teňle ahunyň weli diýen Hallacı Mansury weli däl, Peýgamberimiziň ruhy bilen gurleşdi diýen gurrun batyl gurrun. Peýgamberimiziň ruhy bilen sataşdy, arasynda şeýle gurrun boldy diýip halkyň öňüne çykyp gurrun bar oturan hekaýaty batyl gurrun musulman doganlar. Ikinji mesele musulman doganlar üns çekmeli, dünýäde Peýgamberimiziň ruhy hiç kim bilen görüşmeýär. Kim görüşýär diýse Qur'an we sünnetden delil getirmelidir. Onam getirip bilmeýärler. Bu hekaýada musulman doganlar üçüncü mesele üns çekmeli ýeri ol wakada goýa Peýgamberimiz oňa seniň towaň kabul däl we özüňi öldür diýenmiş. Aslında musulman doganlar üns berseňiz batyl hekaýaň üstü bilen Peýgamberimize töhmet atyp otyrlar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem hiç açan tövbe etjek adama seniň towaň kabul däl diýmeýär. Peýgamberler, hususan Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem insanlara tövbe etmegine sebäp bolmak üçin geldiler. Peýgamberimiz we peýgamberler tövbe etjek adama sen towaň kabul däl diýmeýär. Bu bir. We Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem hiç kime sen git özüňi öldür diýmedi. Hemmäňiz bilýäňiz musulman doganlar islamda özüňi öldürmek uly günahlardandyr. Peýgamberler hiç kime günah iş buyurmaýar. Hiç il dini ilmi bolmasa-da musulman doganlar bir akylly musulman üçin şu taýda äşkar bolup duran bir zat bar. Peýgamberler hiç kime tövbe etjek adama towaň kabul däl diýmeýär. Peýgamberler hiç kime özüňi öldür diýmeýär. Günah iş buyurmaýar. Bu hekaýany gurrun berýänler, bu hekaýany bundan eşitip paýlaşýanlar,
haýsy düşünje bilen, haýsy kelle bilen, haýsy aň bilen hereket edýärler bize hayran Allah Taala hidaýet etsin bulara. 4-nji mesele musulman doganlar Şeyhul Ekber diýilen kişi diýä Peygamberler bilen keşifte görüşenmiş, olaram Peygamberimizden Mansur'u bağışlatmak üçin ýalwaranmış diýä. Bu diýen wakatam Hallaj Mansur öldürilenden 300 ýyl soň bolup geçýär. O Şeyhul Ekber diýeni musulman doganlar wagtety wujudçy Ibnul Arabidir. Bidgatçydyr, dogry ýoldan azan adamdyr. Hatda bu adama hem täwir ulamalar kafir hökmüni beripdirler. Wagtety wujud aqidasyny ýaýradan we ýerleşdiren adamdyr Ibnul Arabi diýilen kişi. Yani hemme zat Allah Taala'nın bir bölegi, aslında hemme zat bir zat, galan zat näme, hemme adam şol barlygyň içindäki zat diýip batyl we küfür aqidany ýaýradan kişidir bu adam. Hekaýaň batyllygy bir ýany üstesine, yalan üstüne yalan. 300 ýyl soň gelen başga bir bidgatçy keşifde görünmüş. Yani gözüne görnüpdir, käbir zatlar muňa açylypdyr. Goýa Peygamberler Hallaj Mansura arka çykyp, onu Peygamberimiz bilen duşuşdurjak bolýarmyş. Yani üns berseňiz musulman doganlar bu hekaýe yalan üstüne yalandan dolýar, ony diýipdirmiş, görüpdirmiş, düşde görüpdir, ruhda görüşüpdir, näme edipdir, hemmesi hekaýeden ibaret. Hiç bir delil ýazylgy zat däl, hiç biri. Ýa musulman doganlar bir adamyň akidasy bozuk bolsa, dogry ýoldan adaşsa, şeýle bolýar. Öz bidgatyny dogry etjek bolup, mevlüdi dogry etjek bolup, batyl hekaýe gurrun beripdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem guruladypdyr. Hallaj Mansur ýalak zındıklara weli diýipdir. Ibnul Arabi ýaly wahdaty wujudçylar Şeyhul Ekber diýipdir. Peygamberimiz toban kabul däl diýdi. Peygamberimiz özüňi öldürdi diýdi. Garaz musulman doganlar yalan üstüne yalan. Ünsür musulman doganlar gaýba degişli bir zat gurulajak bolsaň, jennete, jehanneme, ruhlar alemine degişli bir zat gurulajak bolsaň, bular gaýby zatlar. Diňe Kur'andan delil bilen, sahih sünnetden delil bilen gurulap bolýar. Öz ýanyndan ol keşifde görüpdir, düşünde görüpdir, kulagyna eşdilipdir, gözüne görnüpdir. Buňar zatlar bilen din gurrun berilmeýän insanlara. Tapan tupan hekaýaň bilen Peygamberler gurulatmak haramdyr, Peygamberlere töhmetdir. We ýene-de teňle ahunyň geň ýeri Mekke we Medineň alimlerine Wahabi diýip atdakya, 20 adamyň giýjegini şolar Yamannaýa, emma Hallaj Mansur ýalak zyndyk we mezhepsizlere awliya diýip başga wagt gurulanyna aýna Hanafi bolmaly, Hanafi hakyky bolmaly. Ana Hallaj Mansuryň sen Hanafimi? Zyndyk ulamalar tarapyndan kafir diýip hökm berilen, hiç bir mezhep bilen baglanyşy ýok. Ene bir insan dogry ýoldan adaşy şoňalak bolýar. Mekke Medineň alimlerine Wahabi diýip ýamanlar, bu ýalakda dinsiz adama da weli diýer. Indi musulman doganlar şu ýaşyla alim diýip alanyp ýören doganlarymyzyň gaflatdan oýanmak üçin soraglar. Teňle ahunyň özünden ýa-da şoňa alim diýip ýören okuwçylarynyň şu hili batyl hekaýeleri gurrun bermek dogrymy, halalmy? Peygamberimizi gurlatmak halalmy, dogrymy? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberligi boýunça birje kişi tawba etjek kişi senin tawban kabul däl diýdimi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birini özüňi öldürt diýdimi? Peygamberler insanlara uly günah buýurýarmy? Gaýba degişli zatlar musulman doganlar Kur'an we sünnetten delilsiz hekaýeler bilen, keşifler bilen, düýüşler bilen, kulagyna eşdilen zatlar bilen şu zatlara esaslanyp gurrun bermek dogrymy? We iň möhüm soraglaryň biri wagtaty wujud aqidasy dogrymy? Ene musulman doganlar şu soraglar soraň, anyklan. Eger şu soraglara hawa şu zatlar dogry diýseler, öz ýollarynyň aqidalarynyň ýalňyşdyklaryny öz dilleri bilen kabul etdikleri bolýar. Eger ýok şu zatlar ýalňyş diýseler ki eger Allah'tan gorkyan bolsalar, Allah gorkular bar bolsa, hökman şu zatlaryň ýalňyşdygyny kabul edäýmeli. Onda gidip şol ahunlaryny halka ýalňyş maglumat berýänligi üçin, peýgamberi gurladýanligi üçin, peýgambere töhmet atýanligi üçin towa çağırmalylar şol ahunlaryny. Musulman doganlar bu derslerden maksat birini aýplamak däldir. Dogry belli bolsun, ýalňyş belli bolsun. Kim ýalňyşda inanyp eýerip ýören bolsa musulman doganlar towa etsin, ýalňyşyndan el çeksin. Din adyndan, peýgamber adyndan ýalan we toslama hekaýeler halka gurrun bermesinler. Allah Taala'dan dilegimiz musulman doganlar bize Allah Taala hak ýolda sebat bersin we adaşyp ýören doganlarymyza da öz ýalňyşlaryna düşünüp towa etmek nesip etsin. Alhamdulillah rabbil alamin.